Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 15 martı hepdeniň ýekşenbe günü hoş geldiniz. Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Şu günkü bilen bilen gepleşikde ine Muhammed Döýeci, Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýeci gatnaşýar. Muhammed abi, hoş geldiniz. Salamu alaykum. Hoş gördük. Salam. Salam burada. Salam vatandaşlar. Assalamu alaykum. Ýene görýärek. Yine şu gün bizim temamız Mar vilayetinde esasen Mar şehirde adamlar yani pristoyka değil ya da Gattarla boşluğun küçük bir kümüler caylar yine şunu yıkıyorlar hükümet vilayetler. Biz onu doğruya yaman diyemiz o. Yani bir zat yıkacak olsam onun bir doğru tarafı var. Çünkü doğru için adaletin tarafından gitmeli. Yine şu arada bir şunu vurgu ederiz ve Mar vilayetindeki adamları birinci gün 16.00 hekimin yanına varıp yine herde haysiyetler şöyle ködürlemeli, biz şunu aytıp geçer ve şunu aytmalı. Yine şuraya adamın caylarını dövmek ya kaptanın pistolikini dövmek şu zatlar adaletrarak, kanunrak gitmeli. Bir kanun yağdayda gitmeliler. Yönü gödök bir gedek gelip aydiya, ikinci gedek adamlar yetişmedi, polis emheme öyle gelip yıkkı diye ekskavatörler onun yağdat olmalı kanun demokratik devletler. Ne şu arada gurulmadık Muhammed abi gurulmaşlamak men bir iki tane küçük video göreyim görkedeyin ondan sonra bir gepleşim devam edelim. Bor. Bir minut. Men bilemek şu Türkmenistan'da ya başka yerde yöne meyek bir gün şu Türkmenistan'da yine gar yağdı Muhammed ağa düğün ne şunları görkedeyin yani. Ünterteyin formatı yaşa. Bir minut, meselesini koyuyorum. Bir minut. Yine şu Türkmenistan yine gar yaptır. Eğer Türkmenistan der olsa da yazın aşağıda komentarda kimin yani fikir olsa biz hükman ayıp geçer. Ama şu soğuk düşürme yani tüçalar uçuya elektrik dimediye adamı közünüyor da. Yani şu hava maglumatını son moment gar yağantan değerli övünün bilip bolýar ine mesela için Fransa'da övünün yine bir hepte 14 övünün nimet ayyalar yani hovatın yağdayını ne boljoğuna ayyalar ömrünün alert ediyorlar alert demek SMS geliyor yine şu oluyor bolmasa Fransa bir tarafı okyan beylik tarafı yani orta denizde unutuyorum okyanın hem yerler soğuklar ştormlar geliyor okyandan bu taraftan yani orta denizi şimdi şunun arasında bu tarafa, Akyan'a taraf, iki yarım saat bu tarafa, bir yarım saat, 4 saat tapaldı. Akyan'la yerler, emeli geliyede bu tarafa gidiyor olur, şunu bağırlap yetişen, bulmasa şöyle reprem otpalanı. Şunu bağırlap, samaniyotlu dağıtı bağırlap, halk için yani halk bedparçalar düşemedin deyip, hem meladın önüne ne diyorlar. Türkmenistan'la reprem otpalıya dağlarda, Türkmenistan'ın daşınına, ya da Azerbaycan'ın maglumat yani medya maglumatları unutup bolýar. Özbekistan'ın kıyını Afganistan'a gidip koyup bolýar haýça bize de o bize maglumatlar size verir. İran'da bağ medya stansiýalary. Orsetde we Gazakstanda we Özbekistanda şolary işleşmen yani gaýtyp öz halkyny agryýarlar sokýar. Ine şu zatlara biz ine tankid edýär. Serdar kanun tarafından sayılanmak Serdar Berhamedov'un hükümetine suçlatları öňüne almalı, işlemeli üstünde ve halka öňünden aýtmaly näme boljaklarını. Öňünden energetik stansiýalar, min energiýadary, öňünden gaz
yankı gurumaları öňünden taýýar görmeli. Ine şu ýerde towuk bolýar, adamlara kynçylyk düşmedi ýaly. Öňünden yani MCS'in maşinlerini, MCS'in guluklaryny taýýar edip koymaly. O da hatda kyn ortada Türkmenistan'da yok sebebi. Yine Türkmenistan İran'a, Afrika devletlerden aşağı düşen devlet. Ol mermerden edilen aşavat şekeri bir de hiç tat bilen okuyna tamam. Muhammed abi senin bir komentarı versen şunu oldu. Tabii. Ve şu at var häzirki ilayet indiyan kaydalana men goşulýan soňky şu at gar ýagmagy, hawan sowamagy ol geljekki şül tomsa nähilli halkyň miwesi bakçı önümler boljagyny ul täsirini etdi. Şol üçin şu at şol yaman gynançly habar. Ýani ýakynlykda da -7, -8'de baranna bir topol güllep duran bağla zatly hemmesi güller döküldi. Halk ağlaşıp nämeçe ümmeni ödüle. Ay ot yakıp zat edip halas etjek bolýar. Ýöne bir zat ba şunýanak zatda iki zat ba watandaşly dünýäň hemme ösen ýurtlaryna haýyrlanýan zat. Birinji döwlet şunýanak ýagdaýda halka yardımcı olmalı. Yani köp strakoy kampaniyalar şunýanak daýhalla zatda ziyan çekenler şolun çeken diyarlarını onu da böleşýärler, töleýärler ve daýhalla bankrot bolmaýanak yardımcı bolýarlar. İkinciden döwlet borçly hemme ýurtlarda öňünden habar halky duýdursun. Şunýanak tebii hadisaň boljagyna, sowuk hawa boljagyna Tebe soğuk hava bolsa birinci bolýan da türşüp da awariýa etmek köpelýär. Häzir şu Kanadada şu bollugy öňünden aýdylýar, derrew maşinler köçelerde aýlanyp duw söp berendirleýär. Ýörite bir smeswa şu duw bilen garlan jitkus konuşunda şon sepeleýärler, awariýa zat bolmarýar öňüni almak üçin. Ya eýem hemme kişä duýdurulýar. Eger soğuk beter kaljak bolsa öýüňe alyp goýmaly zatlaryň çellini şola aýdyp durýar. Şu döwletleň borjy. Ýöne bizim döwletimiz özüni halkyň öňünde jogapkar duýmady üçin munýanak zatlara etmeli dadynam etmeýär. Liçwi halk näme pikir etsin bizim ýurdumyz asuda asmanymyz bar. Şol üçin şoňa şükür edip geçirler. Hiç zattan habar bolmasınlar. Bütün dünýäden hem habar kesýärler, interneti kesýärler. Habar eşitip gurrun etjek boldy, gurrun etdirtmeýärler. Şol üçin bir öz halkynyň garşyna jinaýet etýän döwlet. Boldy Murad abi. Şunýanak watandaşlar bizim ýurdumyzdy dolandyryp oturan şunýanak. Siz pikir etmeň. Bula ýurt dolandyryp otury hemme zat gowy. Bula hemme zat gizige saklap gowy edip görkezjek bolýar. Okey, men bir kiçik reklam etjek hormatly izleşler. Ine ýaňyna men bir video goýdum. Gurbanyň atdy ýykylşyny we ýanky Serdar Kezawyň halka Gurbanyň döwrüne döwlet ösdi diýip görkezişini men görkezdim bir videolarda. Şonu TikTok kanalyma oýamna şonu ýapdylar TikTok kanalyny. Banner edipdiler da. Şonuň üçin men häzir TikTok kanaly öňden gelýän TikTok kanallar bar. Bir kısmı ýene DWT adlanýar. Ve bizde fake kanallar yok. Men şonu görkezdim, şonu kyn görmän ýazyň mün patpiçka baransam men gön ýanky TikTok'am açyp bilýän we TikTok'da da çykyş edip bilýär. Ine men görkezdim şu kanaly kyn görmän şunu ýazyň Информ şurada DVT aşağıdan нижнее подчеркивание official Kurbanov Murat dip ýazylyp. Şunu tapın kyn görmän patpiska bolun şu 261 tane patpisk bar. Men şunu müňe ýetmeli, ýeni 800 adam gerek. Ne şu videoňy görsem gaýrat edip ýanky patpiska bolun. Muhammed abi onu dowam edeli. Ya ben TikTok'ta da Instagram kanalımdan görkezler. Ya Instagram'da da TikTok'ta da YouTube'da da bir wada çykyş edýär. Şoň üçin ýazyň bizim watandaşlarymyz köp görsün sebäbi Türkmenistanyň gelýän habarlar olur şeýle diýär. Murad aga, sen YouTube kanalyny bir ay görsünler diýär, halk büýüp çykyp arrest edýär diýär şu haramdalary. Gören ok ýapýarlar YouTube kanalyna görüp aýdýarlar. Şoň üçin kömek edin bize biz halka ýanky
bermeli informasiýany berip hakykatlar düşündirdi. Bolmaly, näme şu hakda bolmaly düşündirdi. Ine Muhammed ağa gelin indiki video seyredeni kyn görmeseňiz. Gıyha men görkük geçeyim. La isla taat päivän, koska saa kaljavalta. Päärikkeinen on yine de Krasnodar i Västgötat och förrätta jätteministern jokin. Ja kallan sain da aage sumle näsä näsä. Näsillä tasero isläkkänä on saala niin kuin ja sen jätteminister. On enää että me varaa kergeler me varaa tampproja korrektmalla. Seuraavasen ja ina toisen köplämän maskinalla angaras kreetsäki kredilena bolnolma bärkeliä kre Ja, teater uyumuş bir tane. Yani vatandaşımız turns must saala niin kuin ja sen jätteminister. On enää että me varaa kergeler me varaa tampproja korrektmalla. Seuraavasen ja ina toisen köplämän maskinalla angaras kreetsäki kredilena bolnolma bärkeliä kreetsäki onnea siirminen taksistaroa väärtä kredilena bolno. On sen pulungan alitskeliä görjan vaktian näemme pitää pulungan alitskeliä hiitskeman mällä alitskeliä pulsa jäänä görjan vaktian palatorna ja paarne ja yngel girtskarjalak paraetme saamaan sisään öğrenle kozu ferdu. Yine şuraya maslahat veriyor bizim vatandaşımız. Türkmenistan'a gelip iş köp, eyle köp deyip. O iş var yönü o işte sen yaşayın. O işte şunun taksistlerim işliyor. O işte şunun moyinlerim işliyor. İmhemede polisim işliyor. Olur ziyat kalmalı oluyor. Hemmeti korrupsiya yatmalı oluyor. Mümkünler $150, $100 Türkmenistan'ın içinde yaşamak ya maşallah eklemek mümkünler. Serdar Berdimuhamedov, Qurban Berdimuhamedov bular Qurban Berdimuhamedov bular bilýär. Şo pulu bular öýleri ýaşanyp, ne doğumlandaşı ýaşaýar şo pulu. Bular bilýär ýaşap bolmakdygyny. Ya bular bazardan habarlary ýok. Habarlar aňyrtynda çelli bar. Kontrol edýärler hemmedan, imhemen üstüne. Bular ýürüýte halk agyr güne salýarlar. Şu halk kösensin, şuň ýanky protest etmän wagty bolmasyn. Şuň halk gije güni işläp, ýanky daşörükde işläp, hemme bizim sosial problemlaryny çözsün, bizden pullary oglap gedýärler. Muhammed ağa, şuňa näme diýeksin? Nime şol ýurdun problemasyny aýtýardy. Pahirla pul ýok, nime daşar ýurda gitýärler, dürli kynçylyklar bilen. Ondan birat pul ýoknap inni gelip bilýärler olay. Gelýärde ýene-de ýurdun içinde hem maşennikler bir zat gurnajak diýe päsgelçilik bar, hukumet tarapdan öň işläp ýöreller we olary gysyp çykarýarlar. Ondan soň bizim halkymyz moral tarapdan düşürdiler da bular. Maşen istifade edip dürli hilegärlik zatlyk, köpellik, ogurlyklar. Birinji ogry ähäş polisiýaň öýdi. Sen eger daşar ýurda gidip gelenini bilse, sen elinde pulun baglygyny bilse, şolu dürli ýollar bilen
sen pulun elinden aljak bolýar. Şol üçin pullu bolmaklyk Türkmenistanyň apasyny. Birinci janyňa howp awalýan şo polisiýa işgärleri, hökümetiň silowy strukturasynyň tarapyndan sen pastayan ugrozada. Sen türmäge başjak bolýarly. Näme edasen? Taňa neme tapýarlar, ırsara pırda tapýarlar. Bir günäde türmäge gitmegiň mümkin. Diňe näme üçin pulun barlygy üçin. Şol ýany Muradaga näme diýen başga. Doğru. Bir haşet çek olýarna, bizim Türkmen vatandaşlarymyza daşyny işleyen vatandaşlarymyza. Siz öýe dogry anlaşmada pul berýäňiz. Ýa-ni çay gurýaňyz, maşina alýaňyz, ýa-da şoňa eklenç üçin berýäňiz gatowy. Inni şu soğutup telefon bilen şoň internetini iýerim. VPN-leri iýerim. Şolar Türkmenistanda näme bolsa TikTok goýmaly. Instagram, TikTok goýmaly. Çıkarmaly informasiýa. Onu ýar çıkıp dursa, içinde MHM'de polislerim, gurbanlarım, terdarım, gorkarlar. Bunlar ýa-ni has gorkýarlar halktan. Informasiýa näçe köp çyksa gorkýar. Ine Guterres'in aýdan dady. Ünsörüm. Türkmenistan'ın informasiýa çykmasyn. Şol bir kançylyk çıkaysa menem aýdyp başlaryn ýa-da. Şol biz çıkarıp bilsek bütün dünýäde goşulýar. Şoň üçin kyn görmäň, TikTok'lar goýun. Ine ýollar goýup başladyňyz. Bizim goýup başladyk, ine görşüňiz ýaly reaksiýa berip başladylar. Eýem daşygy ýoluna, bu gurawa gurmana pul ýok, ýöne eýem traktorlar gelip başlady, eýem hereketler başlady. Görýärmi? Oğullarda ýollary hekimler ünsüp başlady. Eýem ünswa. Şoň üçin Türkmenistan şeýne bir ilginç ýagdaý şöyle. Egerde hiç wagt diýmesen, çeniniň geçiplerini ýa-ni korrupsiýa sokup maşyny berýär. Eger aýdyp başlasam, şöyle adalatly kanunçuluk işlep başlaýar. Şoň üçin hormatly ýerleşler, Türkmenistanyň içinde ýerleşdirmek. Bir ýerde bir kanunçuluk bolsa, hiç ýere gitmeliler. Telefon var. Telefon sizin yaraňyz. Çünki telefon we mass mediýanyň yaragy ummasyz. Ummasyz onuň ýa möçberi ýok. Raketadan güçli. Ine biz çıkıp tezda praşit merede aýdyp başladyk. Eýem gurbanlar baryp aýdýar, men işden çykjak, maňa ine aktivistler David edýär. Maňa bütün dünýä jemgyýet David et başlady. Men çykjak işden. Ine aýdýar. İşlerim aýrylýar. Gurbanlynam terdaram. Şoň üçin size bagly. Bir elimizden gelýän edýär, silen bir hereket etmeli. Inni ýa-ni diňe niýede iş bar, niýe gidip bolýar, niýede gidip işläp öňe pul getirip bolýar. O zatlar egerde diňe pikir etseňiz, ömürlük pikir edersiň. Ömürlük daşarypda bolarsyň. Gelin watany düzelelim. Soň niýe gitseňiz gidin, gelin, ýollar açyk. Türkmenistanyň aýryklar ulu bolsa Türkmenistanyň bolun. Daşyny aýryklar Türkmenistan köp bolsa daşyny bolun. Daşyny konsullar, pasollar senin öýleriniz bor. Baranyňyzda konsulun pasol ılgar ýdyňyzda. Häzirki ýa-da näme bolýar? İstenik pasollaryk görsem 80% MHM'şdi. Bular näme diýär? Bizi gowulýar, ýa-ni watandaşlarymyzy gowulýar, gürleme diýýär. Ýagny aktivistler bolsa şolar barada ýa maglumatlar berip FSB'ler bilen, Türkiýe polis MHM'ler bilen işleýärler. Spets operasiýa çekýärler. Öz halkyna garşy. Gurbanlara garşy da, ferdara garşy da. Bir tankid edýär bolşuny. Şolar ýol bolsa bolsa, şolar oňurmaly. Başka bir oňurlan oksa hemme de eline aldylar. Hiç mi gymylydan ok bolmasa vice-premierler, kabinet ministrleri işen bolsa onu döldürdi. Onu da yol veren ok. Hemmesi zaложникdir. Hemmesi zaложникdir. Zaложникň ýa-ni uslowiýa tam şeýdi, şerti. Kezzapçylyk, pul oğurla, bir ýaly gürüm ýok, kellete maňyna ber. Boldy. Ine kezzapçylyň ýa-ni şertleri. Şu hatdan gitmeli, döwlet ýok menen şoň üçin aýdýar. Döwlet kaçandan bolýar? Kaçandan halka hyzmat etse hökümet, kaçandan ol halk hökümeti bilen bile ardy bolsa, kaçandan ol ikisi döwlet we hökümet hem halk üstü, onda döwlet borda. Häzir näme? Döwlet ýok, iksan kezzap öz häkimetini, öz ýa-ni korrupsiýalary getirip, korrupsiýa basyp ýörler, halka garşy görüşip ýörler. Döwlet bolmaly. Bu iksan adamın hökümeti. Başka zat yok. Şol niýe barsa yaramasa da ol Şweýçariýadan, Germaniýadan samolyotlar gelýär. Skora pomoş gelýär. Bizim oğullara skora pomoş bap bilen. Muhammed ağa. Bu karanzadalar
Şweytsariýada spor bolmuş gelýär samalyotda. Bu näme diýjek? Han deňlik, Kanadalyk. Han ýazylgyn konstitusiýada ýanky Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow skor pomuşyny Şweytsariýadan getirmeli. Ýok. Öňden meditsina çüýretdi. Milli lider bolup ideýalaryny çüýretdi. Oğuzhan ýanky oğuzlaryň Kıpçaklaryň ideýalaryny çüýretdi. Diňe öz taryhy bar ýerde arkadaş Şöhrat, ýanky Serdar Şöhrat, Alawaly Serdar Şöhrat masar bolup ýörler. Bulan alt baryan teatr 80-nji ýylyň teatrty. Ananyň şu teatr şu tersine işleýär. Bu o Gurbanla özü Brejnev hata edýär. 23 medal aldy. Meçidi 450 milyon dolar. Çap ölecek golya, hem skorlar daşından hep başladı. Yani ölmekten meçidim koyup yankı içine yankı harambaşı yalı içinde men cayla, men içinde ondan öldüm cennette gezvereyim. Sizem niyametiniz şunu edin deyip. Bula öz planı bilen. Halk bilen iyi iş yok. Halk masala deyip ol Pampers yaşlılar yığınıya olan utonsuz yaşlılar. Yine men utonu var yani şoda atları. Utonsuzdur. Gün var Kezzap'ın yanına var onu kollap yankı Kezzap bir zat kurulu salamu aleyküm deyse bloknotu yazıp oturuyorlar o. 80 yaşında bloknot mu o mu? Yalı bilýän sen 80 yaş. Gör bilýän o sen. Näçe bütün dünýäni aldy. Utonun okmu? Şu yaşlıların doğrularına şu yok mu? Utonun yok mu? Şol kakanız, atağınız var maskara bolýar televizionyada. Bizim görkezmeli bolýar bütün dünýäde. Utonun yok mu? Yığınan öýü. Aktıkları ölen olsun. Yani oraya aktif olsa yine o da kemçilikleri var. Şehirde kemçilikleri var. Bartın hekiminin işledim. Bartın o otavedin içine yine işledim şöyle. O da atları yok. Ne yapacak? Her kimin arkasında bir firmacık var mı? Ya oğlu firma çekiyor mi? Ya oğlu firma çekmeden onu iteliyor mi? Koru hükmünle. Bu neyme dünya oldu? Neyme Türkmenleri neyme oldu? Bu Türkmenistan neyme haydi bir yankı planetada yatmıyor. Haydi stadya geçti. Maskarçılık. Yine şeyle kıynatalım. Muhammed Ağa. Şu halk masalının yolu oluştu ve halk masalının yankı ağzalar boyunca bir düşündürdü mi? Yine şu sayılarlar geçti Fransa'da. Ben sayılarlar gittim. Şu da atlar görüp ağlasın. Ne yapayım? Ne yapayım şu da atlar bizde yok. Ne yapayım şuraya adamların bizim adamlarımız yani. Biz yöne birimizden maşençilik edip daha edip daşırtı işecek ol birimiz olacak olup getiriyor. Bu normalde yaşıyor. Tekrar hareketi aylığı yeterlik oluyor. Bizim grup bile şuraya devlet. Sesleri veren yani yürütü şotçuklar var. Yürütü bağırlayan adamlar var. Spokojno geçen, daha ediyen tam kovyacıklar ya da nimecikler ya maslahat verir. Bir topar asosiasiya var. Anladın? Bir küçük şehirde yaşayan men yani ul şehrin kaptanına Sparna rayon yani. Neçe bir hayat raydın. 10 mayıtan ok. Yaşayıcılar. Muhammed Ağa 250'den kovrak cemiyet kurumu var. Neler mi son? Yok şeyle berdenmez şeyler. Balçılar, futbolçular, yani o rapire edyenler, yogaçılar, yani o pensiyonerlerin ayrıtı nefes klubu var, kurulması. Her gün çağırıyorlar seni gel bizimle, ne biz sana şunu öğretecek, bunu öğretecek, gel bizimle gürleş, bizimle oyara git, beyarik git, muzeylere git, muht. O Vastoş'unda bolsun himmet var. Yani yürüyüşte surat çekiciler, yani surat alyanlar, ara 200 bunu yani 200'den köp cemiyet kurulması var. Konferansı geçiyor. Siyasi partilerden ayrıtın. Ola başka cemiyet. Partiler ayrıtın olarak. Ola on sağ. Profesyonel olamada ayrıtın. O profesyonel olamada ayrıtın. Sindikat dünyada. Ondan koşmaça adamın özü var. Yani cemiyet kurulmanı açıyor. İnanın cemiyet kurulmanı ben Fransa'da 2 cemiyet kurulmanımız var. Merkez boyunca ve devlete halk hareketi. Neyse 3 gün önceden açtım. Dokumentleri verdim tamam. 3 gün önceden. Neyem Türkmenistan'da ben yine şöyle Aikido Federasyonu'na açık ol. Görmedik adamı almadı. Vice premier var yani o bir spor kurulmanı açık ol. Vice premierler var yani. Onu niye aslan soruyor? Cumhurbaşkanı bet bol yani bet bol yok mu diye.
Hudaý saklasyn. Görýäňizmi? Sizi şu zona elten oklar. Näme? O ýerde siz akıl alýaňyz. O ýerde siz adam ýaly ýaşap başlaýaňyz. O ýerde siz gatnaşyk edip agly bir ok bilýäňiz. O ýerde siz ösüp bilýäňiz. Sizi agranişt etmeli. Sizi ýa-ni betondan näme goýmaly? Emhemeler şonu oratdy. Şu ýerde açaýmadyn bir parça ya jemgyýet gurulmagy açaýmadyn. Şol klon ýa-ni aýaglylaryň hereketi, profsoýuz we 3 tane parça bunu golýan öýlerem prikaz bilen öýlerem ýa-ni görkezme bilen öýleri ýa-ni karar bilen şolar belliýärler. Bu gülküşden bu da. Muhammed ağa. Şu konferensiýa wa ine men ýaşan şeýerde konferensiýa wa ballar ýa-ni arwallar näme pikir edýärler? Şu arada özüm näme pikir edýän diýip ine konferensiýa wa. Bu balların ýa-ni haýwanlaryň ýagdaýyny bular ýa-ni çözjek bolup ýa-ni maslahatlaşyp näme Östürýärler her şeydir burada. Östürýärler da edýärler. Biz bolsa adamlaryň ýagdaýyny düzelt bilen zok. Ine Muhammed ağa bilen 5 ýyldan beri ýa-ni sizin ýagdaýyňyzy gowlaşdyryp bilen zok. O elementar kaýsy işledip bilen zok. Bir gülküş taatdan. Özüm pikirini aýtsana, öz pikirini Muhammed ağa. Wende burada sen ýaman o temany baglyp näme etdiň da. Şu biziň edip berenmi? Biz halkymyzy bir tejribeden geçirjek bolýar da. Bir tejribeden. Biz aýdyp durýak, halkym göz bilen görüp oty, oňa saýlamaga zat goýýar. Goşy bir halkyň tejribesyna tejribe goşmaklyk. Biz hem şoňa kömek edip otyr. Şol üçin öz roluny bilýek bolýar näme? Indi kulak murada mene. Dünýäde näçe ýurtlar bar, ösen ýurtlar bar, garyp ýurtlar bar. Garyp ýurtlar strukturasyna seret, baý ýurtlar strukturasyna seret. Bende haýsy bir ýurtda ýankyana guramaly köp bolsa, metbuat azatlygy bolsa, köp partiýalyk sistema bolsa, halk köçe çıkıp miting edip her hepde günlük köçe çıkıp yören bolsa, azat taýlawlar bilen hökümet ýolbaşçylary aýryp ýa goýup bilýän bolsalar, kanun çıkarmaga gön özleri gatnaşy bildi, şo ýurtda gowam ýaşaýar, şo ýurtda bahtlam ýaşaýar, şo ýurtlarda uruşam ýok. Indi tersine eder. Haýsy ýurtda jemgyýetçilik bolmasa, metbuat azatlygy bolmasa, halk azat taýlawlara gatnaşyp bilmese, halk kanun çıkarışında gön gatnaşyp bilmese, şo ýurtlarda da uruş, betbahtçylyk, watan dönüklerem köp, türmelerem doli, halklar kul bolup o ýurtda bir ýurtda da gezip. Gön gözüňiz bilen görüber. Haýsy ýurtda uruş bolsa, banyň şonu öwreniň. Derrew Wikipediýa girin. Näili şo taýda saýlaw sistemasy, näili şo taýda adam hukuklar deklarasiýasyna hormat goýulýar, näili metbuat azatlygy, eýem göz görnüp duranlar. Şol üçin bize ýeketek bir ýol, anamly ýurdumyz parahat edip bilýär, ýurdumyzda ogurlyk ettirtmeýär, ýurdumyzyň baýlygyna eýe çykyp bilýär, ýurtda kanun çıkararlaryna, şu kanuna halkın belli bir derecesi gatnaşýa, aktiv gatnaşýa, degişli, laýyk şu ýurdun şertine laýyklykda kanunlar çıkarılýar. İstenlik ýurdun içindäki çekiliş problemanyň biz напряжение, biz гражданский uruş hiç satsız arkaýyn çözüp bolýar. Şunu biz türkmenler şunu taýlamaly. Haýsy ýol? Berdim Muhammed ýana arkada öz keyip çöküp gören, yegeller baýap gören, ýa-da halkyň sesi bilen taýlanyp, islerin wagtym aýrylyp bilýän, ogurlyk etdirilmeýän, halk sesini aýdyp bilýän, guramaçylyk bereket edip öz bäfizini gorap bilýän. Dogry. Muhammed ağa, men indi gyýyt aýtsam, sen diýen zadyňlar. Haýsy döwletde milli lider bolmasa, haýsy döwletde alawaly ferdar bolmasa, şo döwlet golup ösýär. O hemmet şey. Seredber ha. Yani görün Fransa'da milli lider yok. Arkada yok. Hani arkada diýip bir ýerine gören.
Üstüne gülüp yıkılıp ölür Orta sonra. paşam yok, Kazak paşam yok. Paşam yok, arkadağım yok, karamgulam yok, karamdağım yok, hiç adam yok. Ayatullah'ım yok. Yine ünlülerin dünyada iki edek şekketine şarpık edilen prezident var. Onun Macron. Bunu niye kaydım? Şarpık edip durur. Bir ayal masalın bir yaşı bir ince hor oğlan. Üflesen yıkılyan oğlan şonu şarpık etti. Ne bildirdi nägirlikini. Näme alıp bastılar mı? Yok, basmadılar. Administrasyon nakazanya oldu. Näme kanun işleyen. Intek Macron gitsin basılarım. Mesela aydeyn Sarkozy yani. Ağlap intek halka da yüzlenir. Yine kanunun işleyişi. Bizde bu haramzada näme edip diyor Muhammed ağa. Arkadaş şehrini oraya, ülkenin şunu. Arkadaş şehrini oraya pul yok. 15 tane firması yankı yegenler açtı. Şu yegenlere paylap, yegenler bilen Türkmenistan'ı batırıp, yani barıp pul daşayşar ministerleri pasoları ılgadıp pul çöplüye daşı yuttan. Türkmenistan'ı bir ettir ya, şu pulam arkadaşa kılgın, öz yegenler bilen paylaşıyor. İnünflerim, pul yok. Bulan gidip arkadaş şehrinde ukazga çıkılan bir görkeden mi oluyor? Şu yere 3 taraftan 5 taraftan yollar çalışıp var ya, yakabı üyüt kötü, yakabı buluşuk gidip dur, yakabı üyütüye, yönü pul yok, aydara şobur, yani çirçoğuzları kötü, yönü şobur tamamda 4-5 taraftan geliyor. Bu kezzaba hiç, özünü ağlamağa hiç, bütün dünyanın şeydi var, arkadaş şehrinde uğrayan. Pul yok, arkadaşlar. Anlayan adam yok yani. Anlayan adam yok. Diyen yok. Toğunu tok diyen yok. Bu idiot bizi idiot dik koruyor. Ünförüm. Katı ünförüm. Yankı baryan yollarını çalışıyor. Yankı yığınağa ertiden dangda turup yankı atına minye, eşeğine pişkine minye. O zaman gidip pişkini tiyipalıyor, eşeğini tiyipalıyor. Sonra geliyor da maşini geliyor. Bulmasa triye gün geliyor. Yöne indi kameralar şey diye atını, eşeğini pişkini vurdu. Yine ederi iş olmadan sonra, ideyeti olmadan sonra yine gelip arkadaş şekerini vuruyor. Her kadar duruyor yollardan geliyor şu yere. Bu tarafını oturun yerin, bu tarafını şu çirçözler. Hamara kuruşuk gidiyor. Hiç tat giden yok. Pul yok. Ümit verin. Eğer kardalarlar bir yerlerden, pul taparlar. Bizi yine batırarlar. Ve şu bizim pulumu da öz metçiydini kurar. 450 milyon dolar. Hasan Açer bir sulatır çıdalı. Neyemçi Türkmen namus ediyen, vicdanı bağ Türkmen kazan okşulattılar. Yine şundan, Muhammed abi şundan edil 36 yıl bundan uzun. 89'da, 85'te. Şu da atlar biz aydan olsak, ya Türkmenistan kalıp, yani kabinet minister kul ederdi. Şundan bir 40 yıl ayıp gör, demek biz 40 yılla ösmedik. Bizim ruhumuz kaçtı. Bizim yankı cemiyetçiliğimiz kaçtı. Bizim cevapkarçılığımız kaçtı. Vatan duygusu kaçtı. Yani vatan duygu deyip arkadan deyip kıyırıyorlar o. Ey arkadan duysa niye mi kıyıracak? Vatan onlar, vatan Türkmenistan. O devlet canyalıkları yenip arkadan şöhret deyip yani Amerika'da kıyırıyor. Kellen işleyen mi? Erti o ülke vatan ne o? Kimdi kıyıracak? Öz enatan kıyır. O trenini kıyır. Doğunu ait şöhret deyip, vatanı ait şöhret deyip. Komşuyun ait. Şunun yani kovuda. Bir kez daha paramda da şöhret yani. Aydım sıra aydım o. Kim aydım aysa yani kezzap barda kezzap kurbanlık bir Muhammed Farka zasuz nartist. Neşer şeyde. Kim kezzap kurbanlık bir Muhammedov. Aydım taraftan ne ol? Yani aydım yazmakta ne ol? Aytmakta ne ol? Şahirlikte ne ol? Şoğulen aydım aysa şoğu at kalan artist. Yani soruyan şart var. Ey Gülkuş'ta mı şu atlar? Bu tragediya, bu Gülkuş'ta. Bu yani ironist ismi. Bu tragediya. Biz bırad etmeli mi bunu? Yaşap olmaz. Biz özümüzü yinasak. Çağrımın önüne. Neyli? Yani öz avramız olmasa neye biz avra adamı çağrımın önüne? Şu bulayan zatlara biz cevap ver çağrımız ya. Biz şu gün.
Erdi kun çağına kalansa yankı öleneden ora cevap ver. Yani şunlukça biz cevap ver. Şunun için videolar gelmeli, TikTok koymalı, Instagram koymalı, imo koymalı, oturmalı. Daşının akla yöne pulu ver, ölmeyen oturun beni pul kazanyan deyip siz ömürlük kalırsınız böyle. Yadınızdan çıkarım o skema. Men tanım teyade skema. O Kurban'ın migrasyon ministri diyişalı. Teyade движение. Her daşından pulu verin. VPN'i verin. İnternet alsın. İyi versin videoları daşına. Size iyi versin. Sizin fake account'tan paylan bütün dünya. Şunu iyiden alanınızı bilmedi yani. Biz alıp onu bütün dünya korkuyor. Gerek olsa iyi verirsen. Yine şeyle uğraşılıyor. Hadi Kurban filan Muhammed Ağa o yerden talip yeni bir sanat aktivist. Ve tutuvak gidiyorlar öldürüyorlar. Bir kiçeliyat, kemeliyat yönsizden rahat yok. O öne çıkmadan adamlar medya görüş atparmalı ha. Aydı Muhammed Ağa. Burada ben biraz şu atlam abstanovka yaman üytköydü biz her nätirip şu bizim şu hareketlerimiz, aktivistlerimizin hemmemizin birlikte alıp barayan hareketimiz biraz balansı üytköttük şu atlam. Ben bir dün bir qowuk haber neme gördüm, näyleyne debat diyen yana. Bir sen bana TikTok'tan bir oğlanın nemesini uğrattın bana. Biraz men karşıma bir da diyecek kolya falan. O yaman akıllı olan 30.000 tane nemesi var follower'da. Ondan özüm diysen Abrazov'un qowy özünü alıp barya diysen neme de qowanmalı olanlar Türkmenler. Ondan bir fikir bilen bilmeyen nem için şu aktivistlemede bir da diyecek olup şu bana da deyiptir da o diyen yok ol diyemiyorum. Hiç benim ona karşılığım yok. Yöne oylanan olmalı. Ondan bura öğrenecek oluptur şu aktivistler neme diyorlar. Ondan bizim aktivistlemenin nemi oturuşuna gelip giriyor şu tadı ondan bir hilledip Türkmenistan'ı apravdar edecek oluyor. Ondan oğlanla da neme dayı o hemmeti biliyor. Kim haydi bir akıllı adam gelip bir haramzada öz ikbalini çalı öne çıkan adam ne tip şunu kollamak bilen özünü de ayılacak da. Olam şunu düşünmeyi bir aktivistlerin diğerlerinin hemmeti doğru şuna hiç de deyip olmuyor. Sen eğer Türkmen mi olsan, vatanın söyleyen mi olsan, şu gördüğün rahatlama gözün yımak mümkün ne? O cinayet. Öz karşına etken cinayetin ol. Sen neyin bir bağ yurtta halkımız şeytir közelip vermeli daşıyor. Öğlen daşarı yurt demeydi proje. Yurdun için ne ki yağdayı görüp otu. Karamdağda berdi Muhammed'in edip görenini görüp otu. Ne ettirip sen şunu apravda edecek? Hiç bir soğustum şuna bariyem. Şimdi kovu yerine mi? Şol oylansıptır ertiydi. O zaman dedi yok ben indim meylak şu yanaklı atlara katlaşık dedi. Düşünüyor musun? Yaman kovu akıllı hareket. Doğru. Meme şu proses kovda. Hiç olmanı bir toporlar aktif şu verdi Muhammed'i kollacak kolyanlatlar biz neutralize vaat ettik. İkinci taraf eğer inni şu biraz oylanışta şu bizim halkımızın ulu lideri olup biliyor. Şu yurt çoğunku, şu yurdu dolandırmalı. Şu adam yurdunu peyda getirecek olsa şeyle avra evlen gelmeli yurdu düzeltecek olmalı. Bolya sevmesin haramda dedi. Yani ayıstına o. Ne için sen perestroikalar yıkacak olmadın? Yıkadın öyle mi? Bercay, onunla sana pul yok mu? Bir tane meçhidi vurma, bütün Türkmenistan'ın içindeki cahilsizler sen cahil edebiliyor. Neymiş onu diyebilmeyen. Eğer şunu demedi bir namusluğu. Şunun için oğlun şunu şun. Eyyem şunu, eğer öz vatanını söyleyem olsa, öz vatandaşlarının, öz kardeşlerinin, öz çağalarının geleceğini aladı etken olsa, onunla bir yanım aktivist olmalı. Şol adamım yurt dolandırmalı. Akıllı olan, tecrübe olsan mı, Abrazov'un ne öyle? Yurt şolun ki. Muhammed Ağa kahraman koydun da yönü. Gelin Feride. Yok, ben kahraman diyemem Kadir. Yok, kahraman diyemem.
Yöne eger islese kahraman bolup bilýär. Yok, elbette istese kahraman olup bile. Prezident de Men bolup şoňa bile. ýetükleýän, awa, şolardan Benim bu her ýagny- ýurdun kahramany bolmaly. Bu huýpy bar, abrazamaniýeti bar, diňe islemeli şonu. Muhammed abi gelin bir parça dinleyelim yani şu neyme diye şöyle olun. Kim diyişim geldi. Ya bir. Şu videonun sesi yok. Onu neymiş bilemem. Demedi oturma Murada, onu wagt ýetirip oturmaýly, emme watandaşlarymyz Tamam. görendir, tebäbi Şunu ay şunu doğru vereceğim de. Yani ki adat sayfa bunun bir kezap adam. Şunu doğru vereceğim. Yani ki neymiş Türkmenistan kanunu bozuluyor ise neymiş bozuluyor bozulur ya. O zaman ya yalan söylemeli bolýar. Gurbanly Berdimuhamedov kim diye? Oğlum diye halk meclisin başlığı. Halk masadın başlığı. Yok. Şulardan düşünen o. Meclisi ayrıtıyın zaten. Yani meclis konstitusyonun anlardan gelen zaten. Meclis, prezident ve yerine yetiriş hükümeti ve tuğutlar. Yani prezidentin yerine yetiriş hükümeti şu bir yani bir uğurlu diye de bir funksiyası var. Yani meclis, kadetler ve yerine yetirici hükümet o bütün dünyada 3 tane organ. Dünya yani devlette balans etmek için bir adam basvalma diýýärli bir döwleti ine 3 tane hekmet var. Yani kolunu doğrularına bunun karşıladığı meclis hem halk masadan boşup koyuyordu. Yok. Meclis ayrıtıyla halk masası aşağıda. Halk masanın başlığı Gurbanly Berdimuhamedov. Meclisin başlığı ol ayal. Men ýadyma şonok näme şoňa. Aýa. Kabinet ministrinin başlığı Serdar Berdimuhamedov. Yine 3 tane yani ki 4-üstem ýokary kadetin başlygy men adyna bilemem häzir kimdirini ýöne onun bir aýraty näme. Ýöne şu günü şu yani ki konstitusiyon kuruluşu bozdular. Şular başga çekdiler. Hemme da Serdar'ın aşağına. Serdar meclisin başlygyny belliýär. Serdar halk masasynyň başlygyny belliýär. Serdar kadetleri belliýär. Hemme da prezident. Сильно президентская власть или. Bundan metal усилия ne yapacak? 100% prezidentская власть. Onu bizde devlet yok, bizde prezident başımın vlasti var. Onun padişah. Dip bolýar. Bunu konstitusiyanın üstüne depel yapıyorlar. Şu hatlara düşünmeyen, şu hatlara görmeýändik adam siyasatı başlarında täzeden başlamaly. Beýlik döwletlerin buruş sistematyny öwrenmeli. Beýlik döwletlerin demokratik institutlaryny öwretmeli. Beýlik döwletlerin hökümet institutlaryny öwretmeli. Hökümet institut diýmek näme? Ine meclisin agzalary näme meseleler çöp bilýän, näme komitetler bar, onuň aşagyna ýagny vilayet meclisi olar näme çödýär, näme parlament, näme perimetr, ýani intervensiýon. Haýsy perimetrde işleýärler, jogapkärçilik näme, haklar näme, onuň şäher meclisi şoň ýagdaýyny etraf meclisi ve Oğuz'a verdi. Şu da hatları öğrenen tam ne şunu Государственный институт diýilýär. Yani şu cemiyet institutları hükümetteki. Yine Государственный институт näme bolýar? Государственның içinde cemiyet institutları ve Государственный institutlar. Государственный institut näme bolýar? Kabinet ministri, her ministr, vice-premierin yani jogapkärçiligi, premier ministr, oň jogapkärçiligi, soňky diýär ministrler, oň jogapkärçiligi ve hakları, soňky diýär orunmasarlar ve departamentler aşagyny diýär. Her gurman, onu iş yerine yetiş nimesi, o yani hükümeti. Ondan gidiyor kadetler. Yokor suudun, parlamentçat näme, postu näme, näme etmeli, jogapkärçilik haklar näme, ondan vilayet, ondan şäher, ondan etraf, ondan oda egerde orun yani bir gurmasy bar bolsa şol. Bolmasa ýok. Ondan näme bar? Ondan prezident, aparat prezidenti. Prezident, aparat prezidentinin bu dine Türkmenistany reprezentatör, yani ki prezentasiya Türkmenistan'ı. Hocalık işlerini alıp baran o prezident. O kabinet ministri var, premier ministri var. Yönetim kurulunda premier ministri bir yerini belirlemekten korktular da prezident çoğu avattı hem premier ministr. Bu konstitusyon yanlışlık. Hiç yerde yok. Hem prezident hem premier ministr. Yok hiç yerde. Dine diktatör devletlerde var. Şu hatları öğrenmeli. Cemiyet ya siyasi yani gepleşer yiyecek olsa birinci ben şeyli fikir edeyim. Yöne şoň inisiativatını İran boyunça çıkışlarını ve başka da boyunça çıkışlarını gatowy
Yani halka açık düşündürýär, öz pikirini düşündürýär, ýalňşagam bolsa, doğram bolsa. Koy aýtdylar. Bir de şol ýaly adamlar gerek. Ine şoň üçin men halkymda ýüzenýär. Kim prezident boljak bolýar? Kim bolasa gelýär? Kim mejlisin başlygy bolasa gelýär? Mejlisin deputat bolasa gelýär? Kim kabinet ministrinde vice-premier bolasa gelýär? Ministr, ol bul häzir hereket edin. Häzir görkezin halky öňüne bu zatlar halk saýlar. Siz halky öňüne görkezmeseňiz, ýeti gelin prezident saýlamaýarmy? Halk saýlamaly. Şoň üçin edil häzir rejim ýykylanda biz öňe çykmaly. Yani siz öňe çykmaly. Biz size şu zatlar düşünüp mümkinçilik tap berýär. Indi öňe çykmaly şu zatlara. Kim prezident boljak bolsa, gelecek yani nemede eleksiyon yani saýlawlarda öz kandidaturyny oýjak bolsa, adam boljak bolsa, ine häzir momenti. Hereket etmeli. Ya ýeti ýykylyp bilýär o döwlet. Ananyň döwlet ýani çüýlük tohum. Ertir. Gurwalyň ýüreginden häzir bir minutdan ýüregi tutsa, o beýleke gaçyk gidýär. Boldy. Bir täsirli geçirmeli. Şoň üçin häzirden başlamaly. Biz sizi konkurent hökmünde itelýär, bolun sizden bir. Ya konkurensiýa bolmasa, ondan saýlaw bolmaz, konkurensiýa bolmasa, döwletem bolmaz. Her wagt konkurent bolmaz. Ha biznesde siz görüşýäňiz da beýrek öýüňiz konkurent var. Ne şolaýar bertleşik bolmaly, prezident boljak bolsa. Gowuzyny saýlamaly. Bertleşikde de hemme zatlar açylýar. Yalan aýdýarmy, dogry aýdýarmy, başar bilýärmi, başar bilenokmy, ýöne bir tarihde ýani kysatýarmy bilmeli. Ikinji bir belirlejek zat Muhammed ağa, häzir ünserýän ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň taryhyny blogerler aýdyp başlady. Hemmesde käbir blogerler. O ýallak blogerlara ol ba. Onu aç çekildiler, ýa biz bas başladyk olary. Yani videolar çıkıp başladı soru vardı. O yaxşı şowdan başlap beýleki, o beýleki budurutlu adamlar iyiden akşama çäre ýeşerýär bir samtyk şeýir var. Bu daýtaplar. Şonu eşitdim mara ýaşatym gelen ol. Şeýle bir samtyk, şeýle bir akmak budurut adamlar, budurut görenler çäre atýarlar diýär, çäre atýarlar. Onlar studentlerim budurut görenler de olam çäre atýar. Olar 2 saatlyk gelýän bolsa, ol beýlekler, bu gurgun studentler daňda 3-den määr otyr. Ol 12 bir çeldi. Onda bular 3 gödek, 4 gödek budurut görenlerde. Logika ýok, bu manysynda kellerinde hiç tat ýok. Bir oğdan sözler aýdyp bilýän oğlan, bir ses gowy, başga da ýok. Gelecek içi boş. Yani transparan diýende, yani içinde boş hiç tat ýok. Yani vitrina var da arkasında da yok. O sen cümle gidiyor. O odan turat yani çeşme akıp dur, yani neme akıp dur, sular dağlar. O zaman buradan geçen kartine yerine çöplük. Ne çok urvanmış o. Burada ben burada koşayım şuna. İslenlik neme internet ulgamlarına gelip öz teoriyini adam yığına bilýän adam şola näme diýse diýerdiler. Şola islenliği, potansiyalini berdi Muhammed'in net düşmanları. Sebebi ola adamlar saklajak boldy, faktları adam kerçiliğe kavat getirmeliler. Berdi Muhammed'in etýän zatlaryny hiç kim kavat getirbilen. O zaman bula näçe adam teoriyine ýygnap, ýa näkle şuna soruk beriberse, o zaman bula kanym düşmanı bolmaly berdi Muhammed'e. Tamam. Şol üçin olar neme çyksalar bolýarmy? Odan geliversin diskusiýa. Ýa oğlan men şol üçin misal getirdim. A geldi oğlanın gepini onu doğru da ne illatri sayetsin şol. Odan korkkan bolsa onu men inmiş hiç süratlara koşul. Ay bolýa olam o. Ýöne oturup bilmeýär. Her türlü adam mı? Olara jogap berme. Şol üçin aýtýar. İslenlik öňe çykan adam potansiyalini berdi Muhammed'in kanym düşmanları. Gatda olacak. Yine bize karşı olup çıkın, bize gollap çıkın, neytral olup çıkın, Türkmenistan'ın tarihine aydın. Yine bir olan ünsördüm TikTok'ta, yaman goğulu attıraydı ya. Kıpçakların, Karahanların, Oğulların tarihine aydın ya. Ön kulamanında neyir olup da 9. yıllarda onun ön berekerler. Katı oğuyu. Yok kontensi yardım etmeli ya.
şuraya çıkıp yankı yine şol Türkmen östürüyor. Bilimini, düşüncesi. Ananın egerde Türkmenler össe Gurvalyny öýle bak akşam ýygnak gaýdylar. Diýen gerek gel. Türkmen milleti össe öýle bak ýygnak gaýdy, gaýdyp çykmady ýaly diýip şuraya karanda adam. Yo, şolan hiç karındaşları gözde ne Berdi Muhammed'in özü, ne Serdar, ne aktıkları, ne yegerleri hiç gaýdy öňe çıkıp gep aýdyp bilýänler. Näme üçin? Bak. Näme üçin? Bilmiyor. Näme üçin aýdyp bilmeýär? Näme birini bir anandyryp bilsin, biziň etýänimiz dogry diýip. Hani? Diýirdäm ya, ölüm bol. Ömrüne 2 ýyllyk interwiu berdi. Ünswer. 2000-nji ýyldan bäri hökümetde işleýär. Vice-premier diýdi, minister diýdi. Ozoň halk maslahatynyň başlygy, ozoň milli lider o. Milli lider bolup näçe ýyldan bäri işleýär. Ömrüne 2 ýyllyk interwiu berdi. Olam öňünden pul berilen interwiuny Türkmenistanda ýazýarlar. Ünswer Muhammed aga. Türkmenistanda ýazýarlar. Amerikaga gidip hiç saat ýok. Şo ýere interwiu alıp montaj edip şo ýerde interwiu berip geldi diýerler-de. Ýa-ni zapas boy montaj videolar köp. Bilýärmi? Al-Arabiýe ol. O jurnalistden bilýärmi? Awa. Ol ortadagy beren interwiusy gülkünç. Ol nemedir Özbekistandagy Aýdan näme şol Rahmon derle beýlek. Özbek prezidenti Aýdan da häzir trend bolupdy. Gülkün. İki sözü çatı bilen oku, bir misal almayan bu birinci klasdan başlamalı täzeden. 8 martda gutlanı ulu ekran öňünde ekrandan okabaýdy. Sözüm ýokmy? Ondan soň interes ýene kim? Türkmen telewizioniýasynyň başlyklary işläp ýöreller. Şu propagandistler we hat biriniň internet ulgamlaryna adresi ýok. Göderine getir. Biriniň ýok. Bir gendan inni bir topar inni bloggerligin şolary gollajak bolýar, şolary edenni aklajak bolýar. Olu özler düşünýär, şol üçin aýtýarman. İslenlik adam gelip halkyň öňüne çıkıp gepleşek bolsalar, özleri bizden beter Berdi Muhammed'in düşmanı bolar. Men jonaýdy. Doğru diýem. Ine bir da gen görýänler, ine şu ýaly iki sözü çatı bilmeyen adam. Dene yağ tutup ekrandan okuyan adam millidir okuyor. İdeyesi yok. Kahramançılık etmeyen kahraman okuyor. Attan yıkılıp binamız hükmünde çıkıp yine atını nimedip. Birinci yer alan o. 15 milyon doları ay sen gelin prezident. Bir de atçılara görgürler kötülüyor. Alsın ussun şolar. Sen barmada şoýra ýanky birinjilik almada ussun şolar görgürler atlaryna pullar berip östürmek üçin bir topar kynçylyklar bar. Ýok, öýde baryp, öýde utup şolaryň pullaryny soýup gaýdýar. Muhammed. Öýdem atdan ýykyryp. Şu attan yıkılanlar ýokmy? 16-njy mı? 15-nji ýylda şol. Adam men şu wagtlar çykyşymda näme dedim? Türkmenin atı Türkmenlerden gayratlı çıktı. Türkmenin atı yıktı beni. Şimdi Türkmenlerin o çırdışı karandadan yıkmalıydım. Hormatly ýeşler, bizim kanalymyzda häzir reklama, men reklamada boýan ardyna. Gelin dinleýälim reklamany. Edi vatandaşlar, garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda äýort uly işler durmuşa geçirildi. Garaşsyz kemişelik bitarap döwletimiziň at awraýny belent derejelere yetiren Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahraman Arkadamyzyň beýik başlanmışlary, belent tutumlary bilen ata watanymyz kuwatly döwlete öwrüldi.
Раз, два, три, четыре. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых век красавиц, драгающихся, кого любят, того ждут. Сквозь мойки долгих ожиданий мой любимый аромат. Моя вторая кожа, и быть может не сейчас, но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли и полететь против течения. Yine şeyle Muhammed ağam. Şimdi biz devam edelim. Ben bir video okuyayım Muhammed ağam. Yani şu Türkmenistan'a geldi olayım. Şu arada bir gurur etsek. Seni bir düşündürsem. Yani. Bir mi? Şu patlama yani İran'a patlama. Bir mi? Ya sesi yok, bilemek ne şey. Sesi yok. Qarşı şu İran'ın patlama Türkmenistan'da olur ya. Yani men pikrimçe şu Türkmenistan'dan yani çayağına şu raket koyuyorlar İsrail'e karşı. Men pikrimçe. Şurada gurulayaram. Yani hadi açılamak bunu. Ya başka çalışacak var bir mi? Ya her yine başına. Men pikrimçe şu Balkan vilayeti Muhammed ağam. Yani granitsa yakın bir o şu yerde yani İran'ın raket var. Esen bunun yanılır şu tane. O şeylim kalyan. Biz uruş bizim kaptalımızdan. Şu yani. Yeni bir videonu okuyayım Muhammed ağam. Bundan bildiğinden ya bir minut. Bizim esas geroyumuz var. Yani bir minut. Evet. Sesin oyunu bir minut. Şuna bir seyretin. Sesi yok. Sesi yok. Yok sesi. Sesini işitmedin mi? Yok yok. Ha sesi geliyor ama bir minut dur. Yok sesi yok. Ha bir minut. Muhammed ağam, hazır geleceğim teriden. Yok. Sen öz sesin bağla. Sen geliyor benimle.
Yümenne yok. Berde nemede Men YouTube'da yok. bilmesem de. Beylekleştiyen men geçben gerek yok. Ben bilýän näme diýen. Bolya, men bunu video çıkarayan bolya. Şu Beylekleri ha. yerde nimeni uya, yani şu ne bir şahiri var. Cemal Saparova. Oyuncu yani boşkaydan bolya. Yürütü video koyuyoruz. Şun trendlerini yani şun nemlerini biz tutarız. Hökman. Sebebi bu dine nemdim ya. Klon olalım değil mi? Yani küçük spektaklı oluyor. Bunun sketch diyeceğim o. Yani Anglişanlı sketch diye de bu sketch adın ya. Bir hükman halka yetirmeli dağıtları. Şunun için yine o varda bir ayrıtın videolardır. Şunun için vakit yitirmeli Muhammed abi esas temamda geçelim. Ne motada bir kavaseri yani ağaç gulluriyat vaat ediyor. Şunun idiotluğunu koyuyor. Başka bir nememiz yok. Yani bunu gülmen tehdit bulunur. Ya ağlamalı ya gülmeli başkalar yok. Şun bolup görüşünü, bir maskara bolup görüşünü bütün dünyada Türkmen halkının içinde mümkün değil. Yine gelin indi Mar vilayetine gelelim. Mar şehrine yine yani Pristoyka'ya yıkılıyor. O yerde de bir gedek bulur adamlar hat geliptir. İkinci gedek yani Jeklerin işgalleri hekimlerinin işgalleri gelip duyduruşuptur. Üçüncü gedek gelip ekskavatörü yık başlattırlar. Şimdi Muhammed ağa, sen kanun esasında şu zatlar doğru mu? Eğer de doğru olsa şular neyle edilmeli? Neyle yardayda şular edilmeli ve halka ziyan bolma diýýäli bir öz pikirini aýtsan ve bizim halkymyza maslahat bersen. Men birinciden aýtjakdadım başynda Mar halkyny ýatlatjak da. Bilem Niyazov Aşgabatda şu jaýlary ýykyp başladylar da. Jaýlary ýykyp başladylar, ondan şoň istorya materiallaryny Mara alyp gitdiler. Ardan Aşgabatdan alyp gitýärdiler. Şu Marda şu wagtlam bir ýörüýte bazar döredi. Akalyň göz ýaşy bazary diýip. Akalyň göz ýaşy bazary diýip. Indi şol istorya materialy bilen urulan prostorykalarym şuň ýykjak bolup gördi. Indi Marin göz ýaşyny haýsy şäherle alarka. Bu şu soru düşünýän. Indi şular da bir ýaga gidip satylar. Şun iýdiyor. Indi geleli şu meselen üstüne kanuny mi ya demi. Ve Sovet Soýuzyna ön jaý berellerine jaý hem döwlet berýärdi. Order berýärdi. Her kim maşgala ýagdaýyna seretýär, çagasy bolsa, 2 komnatly çagasy bolmasa äreýäli 1 komnatly kwartiralar berýärdi. Şu Türkmenistan öz başlyk bolandan beri şol hiç kime raşriyeniye berilmedi praktiski. O zaman her kim şu öz yaşayan yerine şunu bir illedip öz maşgalasının ýagdaýyna göre pristiraýyp edetdiler. Şoňa nemeli häkimlikle yerli häkimlikle zat ruhsat berdiler. Hiç bolmany gözüni ýymdylar, viziat kalypdy dedi. Halk ondan ol öýlenen adam hökmen çagasy bolýar. Indi eýem çağada hiç gelli bolup, aktykly bolup şu öňkü jaýyny ýaşapýar. Şolada ondan birinji etajda ýaşaýarlar gidip hökmen perestroika etdiler. Bir towar daşy ikinji, üçüncü etajdan perestroika edenler bar. Sebebi onun mali ýagdaýlary beýledi ki baryp hökümetde alýan aýlyklary ol iýje işe ne etene ondan gidip ýene de jaý almanyň mümkinçilikleri ýok. Alyana şol için hem köplen hükümetin içindeki işleyen adamlar öz tanış polisleri bilen prostorykaları edip başladı. Daraja polisiýa işgärlerini. Şol yani nemen makalasında da yazıyor. Birinciden ne Marda mecbur ettiler hükümet işgärlerini. Yani polisiýa işgärler, prokurordan şola prostoryka eden bolsa şolara dabrovolny doğrulap yıktırıp başladılar. Ta beýlekler de sesini çıkarmar yani. Şimdi men aýtjak bolýan adam näme? Döwlet öz borjyny grajdanlyň öňüne ýerine ýetiren. Yani raşriyeniye berilmeliler şolara. Bermeýär. Aýlyk tölänek jaý alyp biler ýani. Bir çağalary öýlenenne iş ýerinden jaý alyp biler ýani hiç ýyly mümkinçilikleri ýok. Ondan halk barjy adından bir daha etmeli bolýar. Ýöne prinsip şäher häkimligi şäherin içinde biz paradel bolsa sebebi
injenierle, projektat, buranın arkitektorle näili pajarın maşin gelmeli, bir eksterni ýagdaýda näili bolmaly, şoňa gödegini tutup emmedi adet. Ya şol normala bodulan bolmagy mümkin. Çyndan ham bolmagy mümkin. Ýöne şoň çözmek öz usuly var. Birinciden devlet öz jogapkär bolmaly. Öz kanuny etmeli zadyny etmeli. İkinciden haçanın bir maçtap mı boldy? Özler ruhsat beripdirler. Pul alypdyrlar, razreşeni beripdirler, viziyat kalypdyrlar. Indi birden emdelip hemme halkın jaýlaryny prostoreke ederler ýykjak. O çağala va täze dogan çağ ödem kışın içinde. Qar ýagypdy, -5-6 gradussa birden gelip hemmesini yıkmalı. O mümkün ne? Ol yani cinayet. Öz grajdarların karşısına ediliyor. Şunu etcek oldu ne etmeli? Şol şehrin grajdarlarını son yanak prostroyka bar adamları yığnamalı, ayıtmalı, düşündürmeli. Şol evle maslahatlaşmalı. Şu şeyle düzgün bozuluptur. Şu ne ettir çözeylir. Bunlara derek buna zor bile etcek oluyor. Bunun bir sebebi var. Hükümet korku sistematının esasi dadı şu. Halka emişi korkutup saklamalı. Hükümetin bağlılığını duyaryanak etmeli. Kemçiliğini tapıp yani şu başının üstünde duz etmeli. Hükümet şeyittirip halkı korkutup saklayacak oluyor. Şu ramkada ediliyor. Yoksa şehrin içinde parayada kazanacak oldu, o düzgün boyunca onu edip biliyor. Onu şol şehir hakimliğine vajını olsa bir bütçe çıkarsın, prostoreke eden adamlara başka yerden cay versin, ya da raşreniye versin, hi bolmasa şolara caylar yani kreditini bankla bilen gepleşip versin, başka yerden cay alsınlar, her ayda aylığının 30% töler, hem devlete kovuy, hem olara kovular yani. Yöneşilen hiç hayfın devlet edene. Şol için devletin etiyeni häzirki ýagdaýda dolu kanun esasın ne der? Dine halkın karşısına edilýändir. Doğru diýem. Ine menim kabul edýän teňdiýenim menim goşatym gelýär, ine hormat ileşer. Mysal üçin siz wizatka berip ýa-da razryşeni alyp prestol kurdyňyz. Onuň bir güni hakim gelýär, pul ýolamalylar. Ay şo ýykmaly. Ýa-ni pul berýänler açyk saklýar, beýlikleri ýa-ni ýykýar, ýa-da kime ştraf goýýar, ýa kime ýa-ni administratiwny ýa-ni ştraf goýýar. Şeýdip hakimler iş edinýär. Bu näme diýär? Dogrudan hem pristroyka bolany bir göze başa düşmedik kanun tarapyndan ýa-ni gradstроительство bilen razryşeni almadyk. Oňa arkitektura ýa-ni urbanizasiýa deňgelmeýän arkitektura ýa-ni kvartalyň, raýonyň, mikroraýonyň arkitekturasy deňgelmeýän pristroyka käwagt общий peyzaj bolýar-da. Umum peyzaj bolýar. Şoň üçin käwagt şonu aýyrmaly bolýar. Ine şoň üçin şu birinji naruşenie men pikrimçe, birinji ýa-ni bir kamçylyk şu pristroyka ruhsat berilenine ýa-da adamy gurmak başlanma. Ine şo ýerde ýalňyşlyk gitdi. Näme? Şo ýerde adamlar aýtmaly. Problema ýok, pristroyka urup bilerdiňiz. Ýöne onuň arkitekturasy, ýagny onuň şeklini, onuň suratyny bizim arkitektura diýilen saglysawany edin. Kanunlaşdyryň ruhsat berilse komissiýa bada ýürütýär. Ruhsat berilse karar çykarylsa ine gurun. Ýöne şo gurunmuzda da gelip barýarlar. Ine berde de şey diýerler, barýar. Şol ýa-ni boy deňgelýärmi, giňli deňgelýärmi, haýsy material ulanyny daşyň keşpi içinde näme etsen şonu et. Daşyň keşpi общий ýa-ni arkitektura deňgelmeli, garmonizasiýa bolmaly, sinhronizatsiýa bolmaly. Şoň üçin ine şo ýerde bir ýalňyşlyk gitdi başta. Şoňa ünsürmediler. Bölündüler, ziyatkallara oturdular. Indi umumy guruş gidenler, umum urbanizasiýa olanlar bir ýerde bir pristroyka opşy şekil bolýar. Opşy bir suraty bolýar. Ine şonu aýyrmaly, ona ýajak bolsaňam hemmet aýyrmaly. Onda dawa bolýar. Ol kararam dogry karar. Ýöne birinji ýalňyşlygy edilen soň, indi ikinji ýalňyşlyk şu ýerde sen şu karara geldinmi? Her maşgalany individual izah etme. Näme boldy? Näme pristroyka kurdy? Şöyle ýa-ni komiteye tenokmy? Ýagdaýlar agyrmy? Eger agyr bolsa, onu şolun kwartiratyny başga ýerden berdi, ýagny kredit alyp ber, ýa-ni ipoteka mümkinçiligini döretler. Ýa kredit alyp
şu yerde şu tiyatro kvartiyere geçip sen şu yerde düğüp zaten o nemeştirip ondan bazar bağıtına satıp öz pulun yerine koyaysan. Eydi ben oluyor. Ya da şu yerde bazardan satıp şu pulan şu maşgala berip qalanı tapağından yani alın kredini yap versin oturup yıllar boyu. Problema değil. Ne şu da atları çöp boluyor şuraya. İstenip yankı yağdaydaki pristroykanı oturup komisyaya getirip komisya bilen çöp boluyor. Bunu etmenler ne yapacak? Bunu hünermetlik gerek. Bunu yankı adaletlik gerek. Bunu halkın ardını dinlemek gerek. Bunu halk bilen halk kollamalı gerek. Ama bunu kim ettiriyor sana? Yukarıdan gelen görkezler dine halka karşı. Şunun için sen şunu etçek bolsan Muhammed ağa, hekim bolup etçek bolsan sana ettirmeýär. Men häzirem ýadymda Kezzap Kakajan Taşlyýew. İnşallah biz Türkmenistana devlete toparyp barsa onu derhal tutap ederiz. Bir näçe mün 10 minglap adamlaryň öýlerini ýykyp, ekskavator bilen aynasyny ýyp, telewizor kaldygyny alyp, zynıp taşyna maskarasyny çykardy halkyň. Biz indi şoň maskarasyny çykarmaly. Gurbanyň tiriyekkeş dosty. Ene şuryaly adamlar gitmeler tarihten. Biz onu şu yankı tutup kanede çekip cevap gelse çağırmaly. Gelecekte şuryaly adamlar bolmasın bir medal için öýler näme diýerdi Kakajan Taşyýew ýaşynyň görkezmesi var. Ýaşynyň kim diýen? Haram maşy. Görkezme vermedin. Karar çıkartın. Karar çıkaran oldu. Yani suuda çıkardık Avrupa. Karar çıkaran o görkezme verdi. Bulam şu görkezme yankı şunu yarıncak olup görkezmeyle bütün halkın öýlerini yıkıpıyor. Jaýlary yıkıpıyor o. Dokumentde zatly jaýlary yıkıpıyor. Sana kompensasiýa ýok. Sana başga ýerden jaý beren ýok. Ýöne yıkıp gidýärler. Bir kançylyk diňe şoň üçin 10 miňlerçe adam eger suuda gaga çeken bolsa Türkmen maşy ýani harandada eýem gagada oturmaly. Etmedik biz şonu. Yani bilmedik. Hiç kim aytmadı. Şöyle opozisiya arkanda durmadı. Hiç tat bolmadı. Önkü opozisiya näme etdi? Barkovic qaytda OBS'de edin toklary yok. Başlan bolyň. Halk bilen işlemedi. Halktan kaçıp ýöredi. Bütün dünya cemiyetine biz opozisiya diýip kaçan halk oturdu karşı oturdu. O häzirim şeyle. Görýänlerler. Görüşenlerler. Ine şuraya ýerde şoň üçin muň çözgüdi ine ýöne koy. Birinji gün saat 16:00 şol kimin pristolkasy ýykylýan bolsa Mary şäheriniň ýykylmaýanlaryň barmaly erti gün sen kam gidýär. Barmaly häkimlige we aýtmaly. Okey, bir ýykmaly, bir de ýa kwartira berin, täze jaýlardan. Kredide mümkinçilik berin, kredit aljak. Jaýlardan pristolkasy satyp ýykyp, o ýerde ýykyp biz şu kreditleri özümüz yaparız deyip ine bir gow usul. İki taraflayın gow yank usul. Kanuna dengeliye. Kararım çıkarıp bolýar. Türkmenistan prezident halka işleyen bolsa kararım çıkıp bolýar. Muhammed ağa ine Serdar Bermuhammed erteden merman jaňy diýär. Men çıkışym näme goýamok, men çıkışym näme goýamok. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan Kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowu tökmünne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny ve azatlıklarını hormatlamağa hem de goramağa, Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berja etmäge ve goramağa, ähli güýjümi ve okuyumy, Türkmen halkynyň agdy birligini, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly ve dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly kasam edýär. Wepaly ve dogruçul hyzmat etjekdigmi kasam berýär. Hany kasam? Hani maşynik Serdar Berdimuhammedow sizin kasamyňyz. Ine Mary vilayatyndan Mary şäherine pristolkary ýykypýar. Çıkarın bir görkezme. Berin görkezme, çıkarın bir karar.
Şu ýaly pristoykala adamlaryň ýa-ni banklardan mümkinçilikler ötmeli, ipoteka alyp ýa-ni täze jaly alaýaly mümkinçilikler ötmeli, köne jaýlaryny satyp ýa-ni şol ipotekalaryny ýapsyn. Ýa-da pristoykasyny aýryp yetmeýän ýa konutlaryna ýürütip ipoteka edip jaý bermeli. Han kararlar. Han doğrusul ve pahalı. Bu şeyde Muhammed Ağa. Hormatly ýerleşer ýene bir reklamany öködeýin. Ine şöyle bizim DVT kanalymyz yapyldy. Ine täze kanal, täze däli köne kanalymyz bar. Şuňa abone bolun. 261 abone bar. Ýa barlak göreli. Ine şu ýa-ni çykyşymyň başynda men aýdypdym abone bolun 267 häzirim üýtgenok. Ýazylyň gaýrat edin. Şunu ýazylsaňyz, şuňa ýa-ni abone bolsaňyz biz TikTok'tan çıkışlarımızı ýa-ni transfer edip bu informasiýa köpden ýaýrar, kyn görmäň abone bolun şuňa. Ine hormatly ýerleşer. Muhammed Ağa indi 1-nji gün saat 16-ta bizim halkymyz baranda haýsy teklip bermeli häkime. Şundan bir çok kanyklap goýsak, Wende şu Türkmenistan'ın Murada Türkmenistan'ın kanunları boyunca raşireniye verilmeli. Tabi haçana hükümet tarafından caya alınanlarına şu maşgala yağdayına tereddüt veriliydi. Inni 32 yıl verdi şuna hiç kim tereddüt yok. Bula da ediptirli. Inni bolya olan hem mesajat değil. Şu at kal barıp aydı bilýär. Biz neçe yıllar şu taada yaşawadyk. Hakimligim du. Şunu etçek olamızda hakimliklerde gördüler. Pullarını aldılar. Şu neçelerini istattı. İnden birden gelip yıkacaktı yani. Bolya. Hemen onunla gelin. Hemen halkı yığınanıştak. Yığınanlık. Bizim pırlajeniyemiz var. Bir de täze cay almak için, vurmak için kredit verin. Aylığımızın 30%'ini alıp kalın. Ondan köpem de. Aylığı neçe bolsa 31. Dünya normatif şeyler. Eğer şu atlam Kanada'da da eğer sen alayan aylığın 30%'den neme ipoteka yetmeyen bolsa sana cay verilmiyor. Şol için 30%'ini alayan 70%'ini sen başka çıktıcılığına sarf ediyor. Sen aç kalıp cay saklayabilmiyor. Şol için 30%'ini alıp kalın, 70%'inden biz günümüzü görürüz. Şol için cay almağın mümkünçü yok. 50 girmem. Koydursun ta şu mümkünçünte. Şuna bütçe tafın. Banklara zadaniye verin. Biz alaylı gittik başka yerden alayak cayımızı. Doğru diýär. Dine şu pırlajeniye başka ise. Şu da adam neymiş vajnalık verdi. Şu Türkmenistan'ın hemme yerine var. Dine ön akallı değil. Aşkabat'ta. Şimdi mara geldi. Son Bayramalı, son Çerçev, hem yerde var. Hem ekspresörük etti. Tebebi 32 yıllar raşriyeniye alıp bilmese halk presörük etmeli oluyor da. Ne bir komünizmin içinde 10 adam olup yaşatırlar. Akıl çoğulukları bile yaşatırlar. O zaman raşriyeniye meselesi yatırlanmazsa onunla şu atlam ipotek meme bilen verin, cay verin. Halk yaşasın mümkün. Yoksa değil girmeliler. Şunun hem ekşi kollamalı. Tebebi ertişi betbaklık. Hemmemizin üstümüze geliyor. Devletimiz kanunçılığa her bir meseleni halk bilen bağlayarak, halk bilen alalaşıp, halka razı edip çözmekliğe biz hükümeti mecbur ediyor. Şu esasıyla. Doğru edýär. Ine terdim. Hormatly mardaky watandaşlarymyz. Ümit şuňa. Sen pristoykany ýykara. Sen barýan hekimlige. 1-nji gün 16.00. Häkime meşdiýe bilen çykyşmaly. Olum garaşyp durur. Ya gaçar. Tapawut ýok diýdiň üçin. Şöyle barýaňyz we aýdýaňyz. Men öýümi ýykýarlar. Şu pristoykany men dokumentlaşdyrdymy ýa-da dokumentlaşdyrma oňun tapawut ýok. Ýykýarlar. Men şöyle geldim. Bana çözüp verin. Yöne yıkıp gittiğiniz onunla devlet yok. Onunla şu hükümet bize karşı, şu hükümet bize karşı, onunla biz başkaça tezinle görüşmeli. Bizimle görüşün. Men mülküm bul, men pulumu koydum. Men bir yerde yankı ıkbalım geçti, men çağrım tarihi geçti verdi.
Sen gelip ýöne ýykyp gitmeýän hakyň ýok. Kim bolsaň prezident bolsaň. Şoň üçin gelin de biziň bilen çözülşüň diýip siz hökman şo soru goýmaly. Näçip şo soru goýman, gaçyp ýörseňiz, gelip ýykyp gitseňiz, wagt men näme diýin? Ýene uğula baglap ol türkmençiligi görkezseňiz, ýani hakykatda ele türkmençiligi görkezseňiz, hakykatda türkmençiligi uturursunuz. Hakyky görkezim. Näme sen kimden ýykar ýaly? Gurdunmu şunu? Ýok. Bir köp berdinmi şunu? Ýok. Fundamentli gazdyňmy? Ýok. Goýdyňmy? Ýok. A näme diýip sen? Habaryňyz barmy özüňiz? 30 ýyllap dura habaryňyz barmy? Ba. Pulanlygyny aldyňyz. Häkim maňa şunu ýetirmeliler. Man kwartiýa gurup bermeli ekeniň. Şunu ýetirmeliler ekeniň diýmeli. Ýa-ni dogrymy? Barın guruluşyň aýdyň ardyňyzy. Arkaňyzda kanun ma? Arkaňyzda siziň hak we adalatlyk we barın soraň. Şu adalatly gorap bilmeseňiz, siz on soň hiç ýerde hiç zat gora bilmezsiniz. MHM polislary şu zatlara. Indi men MHM polislary ülenýän. Şuraya alyp baryp ekskavator bilen adamyň öňüne ýykyp gaýtmak bu türkmençilikde bu gaty binamyçylyk. Gaty wyjdansızlyk. Gaty halkyna garşy hereketler bolýar. Şoň üçin şu meselede halkyň we häkimiň arasynda dawa bar. Şu dawa karar bilen çıkarmaly. Yani karar diýip häkimiň karar däl. Şu häkimlikde velayatda ýa häkimlikde şäher häkimliginde meclis bar. Şu sorular meclisde galdyrylmaly. Meclisde şu adamlar çağırmaly, dinlemeli şolary. Meclis karar çıkarmaly. Meclis kararyny oňa häkime bermeli. Häkim soň karar çykarp bilýär. Şeýle bolmaly. Siz onu eden zok. Siz bir häkim olam kezzap häkim pul berken häkim şoň kararyny kezzap gorap hereket edýär. Menim amaýan polis MHM türkmeniň gözüniň owadyny alyn sizler. Sizler bolmadyk bolsa, sizler dogulmadyk bolsa, şu güne biz gelmez. Ne şol? Haramda adalar sizler. Indi betedäň o, indi kezzaplar gollap ýykdyňyz halky. Indi betedäň o, iksan kezzap gollap, ýallaklap o medallaryny itpişik at medallaryny alyp indi betedäň öz üstüňizden halky güldürmän betedäň. Bolledäň utananlar. Şu her polis bölümünde, her departamentde meni işleyen polislere yüzlenýän utançly bihayalar. Halka karşı görüşýän, halka genotsit edenler. Bizim edermen oğlanlarymyzy ýygnap, 3-nji tarzdan zyňyp, onu häzir owadan depede gynap, zat edip ýörenler yüzlenýän. Entek biz size yapşarsın tek inşallah. Görün häzir. Halky gollap, halk bilen bolun. Halktan çıkan adamlar sen şu gün onu öldürýän, olam seň bir ýa kollegaň ogly, doguny, garnaşy, ýat adam däl. Biz başga planetadan gelmedik. Düşünün şoňa. Halkyň tarapyna geçýän bolsa, geçin häzir wagty geldi. Aýdym Muhammed ağa. Başla. Burada между прочим şu ýanky prostroykalarda esasen şolar guralla şu hukumetin içindäki işleyen vilayatın adamlar. Başkalara ruhsat berilme ya prokuror ya polisiýa işgär ya nalogu inspeksiýan ya häkimligiň içindäki işleýärleri şol prostroyka etmekligiň öden bir privilegiydi ödi. Şolan jaýlaryny ýykyp otyrlar. Siz gözüne getir şolan köpüsü şola. Inni. Ay onu için gatagır derler Muhammed ağa, pullar var da baýda. Ha o ýok inni gözde kula. Inni gözde kula. Eger şu zady etjek bolsaly häkimlik näme etmeli? Birinciden hemmesiniň adresine hat uratmaly, şolary çağırmaly ýygnaga. Häkimligiň zalyny ýygnagyna çağırmaly. Şeýle. Biz şunu ýana programmamyzda şonu ýykjak. Siz näme etjek bolýar? Näme etmeli? Şola bilen maslahatlaşmaly, edilmeli. Ýöne bula olaň hiç gaýp neden aga. Bula zor bilen etjek. Şol üçin hem halk inni häkimlige şoň etmeýän işlerini özlerini ettirip häkimlige barmaly. Häkimlige barmam eger ýykjak bolsaňyz biziň şertimiz şu diýmeli. Şonla ola ýyda çekilýär. Gurrunsiz ýykylmaýar şonu. Ýa-ni Kakajan Täşliwiç akynda aýtýan. Kakajan Täşliwiç men gowtanaýan işledim. Niýazov on başlagan ol Sopi bilen ay barıp haýyş edip dordan alyp galdylar. Men o bilýän Kakajan Täşliwiç. Ýöne şula da
yıkacak olsalar şol adamların reaksiyetine teret yerdiler. Atışık bolon yerleri var. Vursan yerleri şolun yarlarına da barana. Şu övüne duracak bolsalar şermendeçilik diye de bulayım mı? Etçek adam olsa şon yarına barmayalı. Şon razı edecek oluyor. Şol için ben marı halkına edecek oluyor. Siz eğer erti tak barmasanız sizin cahiliniz yıkılıyor. Prostroykolunuz yıkılıyor. Kompensasiyede tölenmiyor. Eğer şu tadı esteli beyleki şehirlerde Türkmenistan'ın hem yerine de oluyor. Şol için bizim hemmemizin interesimiz şu ne mi? Marı halkını kollamalı, marı halkı erti barmalı, şu tadı yankılarda aytmalı. Şu tadı biz şunu yentek, yani Türkmen devleti bir kanunçuluğun önüne geçip halkın bağlığını subut edecek, halka hürmet koymalılığını şolara subut edecek. Şonda da şöyle iştahat edip bilmeyeceğini subut edecek. Şol için öğren vaazını erti şu tak parmaklar kaldı. Muhammed ağa, bana kurbanımız anı diye berdim Muhammed. Siyerden çıkarıp, menem çıkarım. Onun bir can edip yürüye düştü. Onun bir reklamacını koyuyorlar. Ondan devam eder. Türkmen halkının haklarını ve pullarını iyip gören kezzap, halkın içinde en yığrenleyen adam, öz tohumunun arkada Kurbanogul Berdimuhamedov söz sizden. Aydiyorum. Hormatly adamlar. Men bolcak işe diye çeyre yok deyipdirler. Bir bet basılı Duşanoğlu'nun arasından kıyınsak da öfem rayaklarına var. Çoğun için hiç şeyli alımda etme. Türkmen devleti sen her yerin arkanında dağ yarı anlattırılır. Eğer durmuş mesela çıkaysa mesela Dışarı İşler Ministrinin vakillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa İlçhana'da Giyici Union'un devamından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömük gerek olsa hem mezarı edersin. Gördüğünüz mü? Mari velayetin halkına yüzleniyen. Gördüğünüz mü? Kurbanı Berdimuhamedov size hayiş ediyor. Barın hekimliğe. Hükman kömük edersip yine aydıp duran. Ben bilmiyorum. Öyle mi yazacağım ediyor. Ben şu videomu koyuverdim. Ben koyuverdim. Muhammed ağa, şunun önünde efir yapayla yine yeni bir verdik yatta diyen hürmetli mari vatandaşlarımız. Birinci gün 16.00'da siz baryanız hekimliğe. Şu yerde meclisin deputatlarına da arz ediyorsunuz ve hekime arz ediyorsunuz. Hazır pristroykolları yıkmak qadağan durun. Biz meclisin adamlarını bilen gürleşik. Meclise yine gelecek yığına kaçan. Şöyle yani velayet meclisin deputatlarının yığına kaçan. Ya şehirkine kaçan. Ve şöyle barıp biz ardalmalı aytacak. Şolar karar çıkarsan, şolar yıkmalı deyip karar çıkarsa ondan siz yıkayın. Ondan ön ellemen deyip durdurur yani. Hakkınız var. Doğal hakkınız var. Konstitusiyon esasında. 3 barsanız. Şunun için çekinmeyin, korkmayın, barın. Yine biz size kanun yolları öğreteceğiz. Yine MHM polis önünüzde dursa aydın şuna. Karanlığa sen önü yıkan oklar bizim kinik yalar. Biz yankı velayet meclisine gülüşecek. Biz şehir meclisine gülüşecek. Şöyle bizim ağzalarımız var. Yani deputatlarımız var. Biz şuraya yüzlenecek. Şurada bizim arkamızı korumalı. Yine Murat Urbanov öde firine Kurbanogul Berdimuhamedov'un sözlerini okuydu. Serdar'ın sözlerini okuydu. Vefalı hizmet ederini. Siz ne yapıp Kurbanogul Berdimuhamedov'un, Serdar Berdimuhamedov'un sözlerini yıkayanız, ne yapıp kanun bolyanız deyip yüzlerini sorun. Ayçakladığın olsaydı Muhammed ağa şunun efiri tamamlayın. Ben Marian halkı biraz inisiyativni, aktiv halk olu hocalıkçı, men fikir etiyen olu öz bäfidinem gorap bilen halk erti hükmen bararlı diye. İnşallah. İnşallah. Hürmetli iyileşler yine roğu tutup verenlere roğularınız Ramazan ayını kabul olsun. Allah itlerlerinizi iştin. İnşallah biz hükman yemez. Kezzapçılık Türkmenlerde köpe gitmeyenler. De hükman yemez. 36 yıl tarihte hiç var. Şunun için vakti verildi. Bunun 80. yılın stratejisi şunun tersine gidiyor. Öğülerine karşı gidiyor.
Ya mümkinler. Dünya katı ütködi. Şoň üçin bankrotdan boldular, siyasatda, sosialda, ekonomikada, teknologiyada, adamçylykda, milletçilikde hemme zatda bu bankrot. Bunun pulları hem yok, hiç adam yok. Rejimi gollar yani her vakt pul gerek. Yok. Şoň üçin bular yıkılırlar. Gurban uly gyslanıp meçit kurya. Soňky gelen skorup olmuş, ýanky Şweiçariýadan Gurban uly geldi. Ha, şu arada da men aýdaýyn. Şol skorup olmuş Gurban uly geldi. Maňa haýyş etdiler Türkmenistanyň içiniň grajdanlary, ýokary işte işleýän grajdanlar haýyş etdi. Muradaw şunu hökman aýtdy. Ine aýdýan. Dubai bombalandan soň Gurban Berdimuhammedow öz gyzyrlaryny, öz pullaryny, brilliantlaryny Türkmenistana geçirdi. Inni öz yaraman soň ýürüýte Şweiçariýadan ýagny skorup olmuş Türkmenistana getirip şoň üstüne şoňu ýükläp halk bilmedi ýaly Şweiçariýa geçirýär hemme baýlyklaryny Dubai'dan Türkmenistanyň üstüne ine Gurbanlyň şoň kunne sizin pristroykalaryňyz ýykylýan günne edýän işi. Bu öz pullary bilen, bu öz behwidi bilen hiç wagt sizin behwidiniz ya gorak görüp, ya aýdyp, ya çykyş edip, ya da bir ýerine görkezme beren adam der. Muňa aýdýan zady, egineslerine. Men ýaly kepçek gedin Allah ýokdur diýip hacı bolup ýören adam. Gahrmançylyk etmän, gahrman bolup ýören adam. Attan ýykylyp, birinji ýerine galyp, atçylaryň 15 milyon dollaryny oglan adam. Ine şu ýaly haramzada gynantaram diňe özüm pikir edýär. Häzirem Dubai'dan Türkmenistana getirip pullary skorup olmuş yaramok diýip doğrudan hem yaranok, yani ölü yaralar. Şoň üstü bilen pullaryny ine nime çykarýar. Biz oňa hatlar ýazar hemme banklara. Şu oğurluk pullar, şunu alman, şunu al, yani blokiru dedim. Türkmen halkının pulları diýip bir hat ýazar. Gosdepden başlap hemme banklara şoň üçin ine. Murada bit Serdar Gurbanguly Berdimuhammedow Dubai'ň imaratyň kanunlary boýunça ola jinayatkar. Näme üçin jinayatkar? Men häzir düşündireýin biraz şonu. Şun, yani dün habar ýaratdylar 25 tane adamy imaratda tutsak etdiler. Şu wagt türmede ýaty. İran'ın hükümetini gollarlar üçin. Gurbanguly Berdimuhammedow İran'ın hükümetini golladylar şu neçeli. Hem humanitarny kömek uğratdylar Türkmenistanyň yetim çağalarynyň kasabyna. Hem gynançylygyny bildirdiler. Hem täze taýlanan ýöne hiç ýerde ýok adamy otladylar agamdy. Ay iminli şu zatlar üçin 25 adamy bu beýde şu wagt türme batdylar. Näme üçin? Sebäbi İran Dubai bomba dedi Daja Izrail'nin köp bu boyun üstüne köp bomba okladı imaratın üstüne şu an İran. Şol için bizim yurdumuz Bambi dedi oturan adamı kollayanı deyip şunları cinayet işini alırdılar. Bu şu cinayet işi Gurbanguly ve Serdar'ın karşısına da kaldırıp oluyor. Şu sebepten bunun korkmağı, bu yegerlerinin korkmağı, pullarının koyacağı anırda arrest koyulacağı beh demeyelim. Bizim şunu yazar, şunu kollat deyip İran hükümetine. Yani şunu kollamak bilen olan üstüne çonluğuna kollaya da. Doğru diýen Muhammed ağa, ine biz wara hatlar bilen bu zatlar ýanky kalmışdyr. Şu günlükçe indi efir tamam edäýin ruhut berdi. Doğru, bolýar Murada. Hormatly dinleýär, hemmeňize köp sag bolun. Şu ýaly efir gatnaşyp kommentariýa ýazýan Nazar Joraýew berekella, Türkmençilik berekella we beýlekle berekella kommentariýa ýazýan, öz pikirini ýazýan. Hökman ýazmaly. Soňky demin geleninde de atçak bolanda da atu edip atçak bolanda öz pikirini aýdyp ölmeli. Biz bu dünýä gelýär, azat ýaşamaly, azat ölmeli. Biz hiç kime Gurbanul ýa kezzap bar bolmaly. Hormatly dinleýär. Bir gerek ýaşaýat, mert ýaşaýan, gowy ýaşaýan. Şoň üçin ine birinji gün saat 16:00 mary ýyly barmaly, öz hakyny, nägeliklerini aýtmaly, hakyny talap etmeli. Bizim Ramazan bayramyny, Ramazana hökman barmaly.
Şoň Bravo. üçin indi şu bilen başlap her gece namaza gatnap, ýa-ni meçide gatnap, öwrünçiň tanan birek birегini, şu emgeme därligini, şu sen goňşyňdygyny, gürleşiň şoň bilen pikir alyşyň, ýa-ni jogara bolan, dost bolan, gatnaşyp başlaň. Juma namazam daş däl, ýalňyşmasam şüketden soň. Eid Fitr, Cumada Eid Fitr namazı. Fitr, ine şoňa biz hükman köşküne barmaly. Sizden barmaly, bizden barmaly, hemmemiz barmaly. Şoň üçin bu vatandaşa şu meselen tamamlanyň, bütün dünýä görkeleriniň Türkmeniň kimligini. Hoşlar bolun, hemmemize Hoş. can. Hoşlar bolun. Sag bolun Muhammed ağa.